Gepleyer Azadlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündöligi. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny samba boýunça dünýä çempionaty Aşgabatda geçiriler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny samba boýunça dünýä çempionaty 2020-nji ýylda Aşgabatda geçiriler. Bu barada Halkara Samba Federasiýasynyň ýerine ýetiriji komiteti 22-nji martda Moskwada geçiren ýygnagyna karar kabul etdi. Ýygnaga Russiýanyň Olimpiya Komitetiniň prezidenti Stanislav Poznyakov, Halkara Samba Federasiýasynyň prezidenti Vasiliy Shestakov, Aziýanyň samba bileşiginiň prezidenti Allamjan Mullaýew we komitetiň beýleki ýokary derejeli agzalary gatnaşdy. Ýerine ýetiriji komitetiň alan kararyny Aşgabatda geçiriljek çempionatyň ýyly aýdylsa-da, anyk senesi aýdylmaýar. Üstümizdäki samba boýunça dünýä çempionaty 2019-njy ýylyň 7-11-nji noýabr aralygyna Seulda geçiriler. Halkara Samba Federasiýasynyň prezidenti Vasiliy Shestakowyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa iweren haty 30-njy martda döwlet ýetçiligine Türkmenistan gazetine çap edildi. Onda Shestakov Türkmen prezidentine samba çempionatynyň 2020-nji ýylda Aşgabatda geçiriljekdigini habar berýär. Hemde bu münasibetli özüniň gutluk sözlerini beýan edýär. Şeýle-de Halkara Samba Federasiýasynyň hatyna Berdimuhammedowyň sambany ösdürmek boýunça bitiren işlerine minnetdarlyk bildirilýär. Türkmenistan gazeti 1-nji aprelde çap eden habaryna samba boýunça dünýä çempionatynyň Türkmenistanda geçirilmegini türkmen halkyna Türkmenistanyň gazanan üstünligi diýip düşündirdi. Türkmenistan ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny soňky ýyllarda köp sanly halkara sport ýarışlaryna beýemçilik edýär. Geçen ýylyň iýun aýyna sport habarlaryny çap edýän neşirler ýapyk velotrek boýunça nowatdaky dünýä çempionatynyň 2021-nji ýylda Aşgabatda geçiriljekdigini habar berdi. 2017-nji ýylyň sentýabr aýyna Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda UEFA Western boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna niýetlep, türkmen hökümeti paýtagtda resmi metbuatyň habarlaryna görä bahasy $5 milliard Olimpiya şäherjigini bina etdi. Şonda azatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri halkara sport bäsleşiklerini geçirmek üçin türkmen hökümetiniň $10 milliard gowrak maliýe serişdesini karşylandygyny aýtdy. Halkara çempionatlar bu sport şäherçesinde geçirilýär. Aşgabatda 2018-nji ýylyň 1-10-njy noýabr aralygyna agyr atletika boýunça dünýä çempionaty geçirilipdi. 2018-nji ýylyň sentýabr aýyna Türkmenistanyň Amul Hazar 2018 halkara avtoralisi geçirildi. Şonun bir ýyl ozal paýtagtda ýapyk binalarda UEFA Western boýunça 5-nji Aziýa oýunlary geçirildi. Bu halkara sport çäreleriniň ählisi ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny bolup geçýär. Şeýle-de Aşgabatda häkimetler şeýle çäreleriň ýani paýtagty eýesiz it pişiklerden zorlukly arassalap durýar.